Biz öz medeniyetimizi we sunugutumuzy ösdürmäge goşan adamlarymyza gowanmagyna haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Bozu hinetkär baba gammarım, mehir ıhlatından dören dutarım. Gayrı hasret batan bu dik göğünler, ovağın yandansa erer dutarım. Oğlun makşin oğlunlukta oynani, çuval vakşin ummanına boylani, şükür vakşin ağır namusip saylani, mallagan golunno hayran dutarım. Müngdep mukam perdelerine iğnemi, seni dinlep insan oğlu kanımı, yandanına kara dedin yanımı, gözü yaşlı bağrı giryan dutarım. Ne acap yanlan ya türlagan pendi, senedin har saklan baynamız şimdi, han sehet ustanın Usat perdendi, cepbar bilen bağa giren dutarım. Bu Türkmenun goşo teci var. Biri mağtımoli, biri goşo tar. Şol goşo kudroto cahan xaridar. Şöhratı cahana yayran dutarım. Türkmen dener seni hanım anına. Saçaktaki pek mukaddet nanına. Hayra yine şanlı dövrün şanına, bakı gelli dövri dövran dutarım.
Asırlar boyu dowam edip gelen Türkmen halk saat sunugutunun ösmegine ve bizim günlerimizde gelip yetmegine öz goşonlaryň birim Türkmenistan'ın halk artisti, mukamçı kompozitor Yagmur Nurgelliyev. Yagmur Nurgelliyev 1931-nji ýylda öňkü Aşgabat etrabynyň Garadamak owasyna, sadyna maşgalatyna dünýä ýene. Yagmur'un kakasy Nurgelli Paşy Türkmen Döwlet Filharmoniýasyna sadyna bolup işlepdir. Nurgelli watançylyk urşuna wepat bolýar. Yagmurda aydın sady bolan höwes ýaşlykdan sadyna kakasynyň täsiri bilen dörýär. Olaryň gomşusy meşhur sadyna Milli Täşmiradowyň täsiri we kömegi ýetipdir. Men Yagmur agany çagalyk döwrümde çalýan saatlaryna höwes edip teleýaýlymlarda görürdüm, radioda dinlerdim. Umuman aýdanda men özümem şu saata hakym saat çalansaň öýde dugtar gyjak bolardy. Men özümem şu dugtar gyjagy şamatlar şoňa höwes ederdim. Çalýan saatlardan menem çalasym gelerdi. Mektep okuşysy döwürlüm çagalarym gatnaýan ornagy bardy. Şu döwürler men gatnan döwürlüm ýolbaşçylyk edýän Besim Lallakov diýip bir halipa sadany ýolbaşçylyk ederdi. 1971-nji ýylda saatçylyk mektebine halk tagwirlary bölümine okuwa girdim. Näşe Yagmur agany ýolbaşçylar tarapyndan şonu haýyş etip getirdiler. Şol biziň okuyan mektebimizde şuna şu toporadanım ondan öýdi. Şol okuwçylaryň içinden şu ekawraklaryny ýagnap danym şondan halk tagwirlary toporundy öğretdi-de. Mana şu topora gatnaşyp uğradyk bilen esasy okumyzyň daşyndan. Mene omatlary şo gyjak okardım, şo gyjak bilenem därim şo toporda içinde saat çalardym. Oglanlary ýagnap ilkara bir şo gurrun geçirerdi. Şeýle daşyndan göräýdim, agrasa adam ýalakdy bolan ýöne şo baryp ýanyna baryp eýen tananyňdan soň bolan oňy bir şeýle salihatly adamdan, şeýle bir gowunaç adamdan görüp bolýan ekenler. Olar az okuwa girmäkä teleýaýlymlarda da göremizde, tomoş edemizde şo matlar daşyndan görüp bir ýaşlyň ýanyna, bu halipaň ýanyna baryp bir wom diýip pikir ederdik-de. Görüp otursak beýle de däl eken, ýagnan toporuny şeýtirip gatnaşyp uğradyk. Şondan soň mena Yagmur aga bilen ýakyn ara gatnaşykda boldyk. Şo 71-nji ýyldan bäri. Şo matlar esasy örjedip çalýan saatlarymyzdan Yagmur agaň özünden Arzum diýen saady bardy. Atawly halipaň döreden Ustada diýen saatlar bardy. Şolar ýa saatlardan başlap esasy şu mukamçy kompozitorlaryň saatlaryny öwrenirdik. Onuň olardan soň onuň şu ulu saatlara geçip denim, halk saatlarına geçip ýowaşy diýen ýaly, wagtydyr diýen ýaly saatlary şol Yagmur agadan öwrenip konsertlere da çykaryp başlan şol topory Yagmur agaň özi. Türkmenistanyň halk artisti sadanyna Yagmur Nurgelliyewi ýaşlygymdan teleýaýlymlaryň üstünden tanýadym. Soň Türkmen telewiziýasynyň we radiosynyň halk tagwirlary toporuny studiýa açyldy. Şo 2 ýyllyk studiýada
bir näçe oglanlar bilen birlikde menem şol studiýada okudum. Şonu şo studiýa gatnaýan döwrümizde şo döwürden Halipany tanýadym da sebäbi şol toporuň aýdymçylary, bagşlary, taýdanlary işe barýardylar. Onuň şolar işini tamamlansa onuň biziň tapagymyz başlaýatda. Onuň şonu ähli halipalary öz oglanlary bolup, öz diň duşlamyz bolup fiine diýdik şolaň gelişini, olaň taýt çalyşyny, özüni alyp barşyny, onuň itaatan şu ýagmyraga hakkynda gurrun edemizde, ýagmyragy aňyrdan işe gelenne bir ýüze agras bir daşyndan gurleşip bolýarmy kabul halipa bilen diýdirýär-de. Näde halipalaň ýanyna taýt çalyp bolarka, näde bulardan taýda öwrenip, aýdymy öwrenip bolarka diýip bir adamda gorky, bir tolgunma peýda bolýardy. Onuň soňlugy bilen gatnap başladyk. Bize itaatan şol toporda öwrenemizde ähli halipalaň taýt çalyşyny, aýdym aýdyşyny bir bize görkezýärdiler, diňledýärdiler. Şo toporuň taýt çalyp oturan wagtam, aýdym aýdyp oturan wagtam biz şolar bilen bile oturup şolaň aýdymlaryny, taýtlaryny diňleýärdik. Itaatan şo toporda ýekije özüm bilen gyz toporda oglanlar bilen bilelikde ýeke özümdim onuň itaati fiine diýen bolýan. Men şo ýeke bolanlygym sebäpli maňa has bir mehribanlyk bilen gyzym ştaýny şeýlerä gidip alaýygyny gaty gaýrym söz aýtman, guguluk bilen düşünürýär ýöne oglanmamyza edil oňalak del özi bir gahar gelen wagtam bir şeýlerä gidip allaştaýyn taýdan näme beýip çalýan diýip gahar gelen wagtlarym bolýar ýöne maňa mehribanlyk bilen ýönekilik bilen düşünürürdüm, öwrederdim. Türkmenistanyň halk artisti Ýagmyr Nureliýew hakynda gurrun etmeklik men üçin bagtly hem büýüsençli. Men ilkinjigede Halipany ruh abad etiranyň Bokurda owasyny owamyza owatlar men 9 ýaşymda biziň owamyza Ýagmyr Nureliýew Halipaň ýol başçylygyny biziň Zenal maşymy Türkmenistan halka Şemşat Hojaýewa bilelikde başga da bir näçe saýdanlar bilen owamyza konsert bermäne geldiler. Şonu ilkinjigede Halipanyň saýt çalyşyny görmeklik meýser etdi. Meniň kakam ilgili Mahmuliýew bagşy Ýagmyragy hakynda kakam köp zatlar aýdardy. Şulady men öz göwün açyklygy, adamkärçiligi, saýdanlylygy zatlar bize gurrun bererdi. Şu halipalar diňläp menem özüm bagş bolmak nesip etdi. Şolaň çalan saýdlary, aýdan aýdymlary ulagymyzda galy biziň çağalyk döwrümizde. Kakam gurrun bererdi. Ýagmyraga ýanynda saat çalanna şol aýdyan aýdymyň ýerine düşäýär diýip gurrun bererdi. Ýagmyraga bizi şu okuw döwründen bäri bize belet bolan soň topora ýol başy bolup bardy. Şondan menem şol işe çağırdy şo ýere. Ana şu toporda ne şol halipa bilen bile işleşmek meýser etdi. Şeýdip işlep ören döwrümizde de näme şu bir topor halipa bagşylar bardy. Hani Elhan Muradov, Türkmenistan'ın halk artisti, Mene Garayev, Bibi Ol Muradova. Şol işlep berende urlamızda yankı adınağdan bağışılamızın hemmesine diyen ýalyky saýdanarlyk ederdik de. Şonda Ýagmyragyň özüm saýdanarlyk edip şol konsertlere gatnaşardy.
katı giyin adamdı. Ol ken qaharlanmanı bilmedi. Qahar gele yerine de şonu ya biz duyamızak ya duyduranak. Şolar ýaly derýä ýaly giyin adam. Ben biri eýlerek belerek qara olarak bola yerine de şonu edi qat gaýrym sözem aýtmady da ýöne bir ýende seret bir hiljek bir mulaýym söz aýdar boli ýene edil şol adam meni çarpyk çallanýar bolýatda şo çağa da näme her hili aramyzda qara olaraklamdy bar. Bir saat öwrenip oturup bolanokda. O saat öwrenýän ýene de bir saat öwrenesin gelýär. Ýene bir saat öwrenýän boli bir şeýle höwes süredýärde şol adam. Umumyň şo saat bilen adam onuň almak ansatlar ol qatqynda inne bile oýwadan ýaly ilýändir. Şoň üçin o saady ol nota seredibem dällalim onu ýatdan öwrenmeli. Şo halipalan öz halipasyndan öwrenen saatlaryny inni bilen şolar ýaly edip şolam öz öwrenşi ýaly edip şonu ýatdan öwrenip onuň danym ýadynda saklamaly. Şo döwürlerde öwrenilen saatlar heniden kellämeden çykanak. Ýaşkan öwrenen zatlaň hazan bir ýadynda galýar. Meniň öz halipam Türkmenistan halk artisti Nabat Nurmuhammedow bilen tanışmakda maňa sebäp boldy. Sebebi şo halipamyň aýdymlaryny gaýbana öwrenýärdim. Şo aýdymlaryny gowurýan halipaň gaýbana aýdymlaryny öwrenip ýörsiň ýöne öz bilen didarlaşdan adam gowulardy gyzym diýdi. Onuň şeýdip Ýagmyr aga bilen bile şo Nabat halipanyň öýüne bardyk. Nabat halipa bilen tanışmak, şol halipanyň ýanyna baryp aýdym öwrenmek şu zatlara hemmesine sebäp bolan Ýagmyr aga. Ýagmyr aga ilmidama köplençi diýen ýaly şol toporda işleýän döwrümizde de şo öz halipamyň aýdan aýdymlary, Selvenýa, Tünnerýa, Kimmiler, Sahip Cemal şoňa mezeş bir näçe aýdymlaryny aýtmany öwrenemde şo halipa ýanynda sadanlarlyk edip onuň şo toporda ýolbaşy bolanlygy sebäpli şol toporuň belli baş sadanlary ilmidama maňa köp kömek etdiler. Ýa-da belli gyzykçymyz Türkmenistan halk artisti Atavliýew ilmidama şo halipaň ýanyna sadanlarlyk eden adam. Ne şoňam halipanyň köp kömegi degdi. Tele ilmlerde şo halipanyň aýdan aýdymlaryny aýdyp çykyş etmeli bolamda da köplenç diýen ýaly Ýagmyr aga özüniň şeýle bir halipalygyna seretmeden, özüniň ul adamlygyna seretmeden şo ilmidama bile giderdi. Ýa-da dinan magşy hökümini halkyň öňüne çykyş edende adamlar nägilem bolsa bir dinan bolup halkyň öňüne çykmaklyň özü bir kyn, bir öz gyýdýaly görýärdi. Ýagmyr aga men ilmidama özü bir daşarak saparlara gitmeli bolanyda Ýagmyr aga özü gidip ejenden kakam ýanyna baryp ne şemşat gyýdymy sapara gitmeli bolýar. Şonu özümiz bile gidýändir arkyn bolun men özüm ýanynadyr diýip şol öz hosarlamdan enama atamdan ruhsat alyp gidýärdi. Ýanynda kömek ederdi, hosarlyk ederdi. Bir kim zadyny ýetirirdi. Ilmidama sadanarlyk edip ýanynda sen bilmeýän zatlaryňam öwrederdi. Sebebi Ýagmyr aganyň özü köp ustad bagyş sadanlaryň ýanyna sadanarlyk edenligi sebäpli maňa köp kömek ederdi. Bir bilmeýän ýerak ýerimde şemşat ine şo halipaň aştaýny şeýlere edip alýardy. Senem şonu şeýdä edip maňa maslahat bererdi. Ya bir saat çalanda da diňe bir aýdym aýtmak däl, öz aýdýan aýdymyň özüň çalanda ol hazam bir aýdym ýerine düşýärdi. Onuň menim özüm saat çalanlygym sebäpli Ýagmyr aga şo aýdýan aýdymyň saatlaryna maňa köplenç öwredýärdi. Şu aýdymyň saatny şeýlerek çalmalar, qaquny şeýlerek edip al. Saat çalanda aýdym aýdanda öz aýdýan aýdymyň saatny çalyp aýtsaň hazam gowy bolar. Halk köpçüligi gowy kabul eder diýip maslahat berýärdi.
Ýamraga bilen bile işleşmek şeýle ýeňil sebäbi ol özü kiçik göwnüli, sady, bir hiç gaty gaýrym zat aýtmaýar, bir aýdym aýdanda da, aýdym öwrenende de, teleýelimde çykyş edende de, bir ýalňyş aýan ýerinde de saňa bir gödök aýtman şonu bir gowluk bilen düşünür ýalyk edip, göwnüňe degmen neşem saat şu zaga diýen şeýler äjige de aýgyn gyýdym dip bir saňa gowy düşünürýär da onuň derew kabul edýän, derew öwrenýädiň. Bir diňe öz aýdym sadyňda işde däli, durmuşda da köp maslahatlar berýärdi. Näme durmuş ýoluny gadam goýuly, maşgalaly bolýan onuň maşgalaňda da bir köp zatlarda kynçylyk bolýan ýerlerim bolýar. Şo taýda da özüň bir kakyn hökmüne, ataň hökmüne işe gelen wagtyň bir gaýgy gamyl oturalmardyň şemşatsa näme bir kynçylyk ýeri barmy, näme dip diňe sorar, ider soraşar onuň özüň şeýle halipaş ýagdaýlary şunu ýadyrak dip gurrun berseň saňa öz maslahatyny bererdi. Saňa öz atalyk maslahatyny berip senin ýüregiň giňedip göberýär. Bir kyn wagtyňam, bir şatlykly wagtyňam ýanyňa ilmidam öz deňduguşyň ýalyk şeýle mehriban, şeýle bir ýollaşlygy da şeýle gowy adamdy. Diňe bir aýdym sasyny oturyna däli, men durmuşymda da maslahatçymdy. Ilmidam bir ýol ýörelgi, nire özüň nähil alyp barmaly, halipalarym nähil bolupdyr, şolar nähil özüni alyp barypdyrlar. Nägil çykyş etdirler, durmuşda nägil bolupdyrlar. Şo zatlarym gurrun bererdi. Onuň şonuň aýdan gurrunlarynyň mysal edinip özüm şol aýdan zatlaryny özüme ýol ýörelgi edinip halipanyň aýdan zatlaryny edip gezdim. Şu neçenem şol halipamyň aýdan zatlaryny bir ýerine ýetirýän hiç gaçanam şoň üçin bir kynçylygam çekemok. Ne urjedip çalyan sağlarının biri bir cennettir diýilen saz var. Şo sazy ýamragan özi hasam kämilleşdirip odal aýdym bolan. Şoň üçin şonu dutarda çalyp, onam danym halk köpçüligini hüdürläp, ne şunu şeýle halkyň burada söýgüsini gadanan halipa da ol. Şo saz bilen emine köp ýerde şo ýamragan bir cennettir diýilýär ýa-da onu. halipalar gören adamlarda olar mullagany, purlagany, ýene şolar ýalak belli bagştadanlar bilen bile işleşen adamlar, şolar hakynda maglumatlar bilmek, şolar hakynda aýdymlary, saýlary, şolaryň özüni alyp barşy hakynda bilmeklik biz üçin adam täsirli, gyzykly. Onuň halipany şu saýl näp çalýardy, şu aýdymy nägiler edip aýdýardy, ne toýlarda nägiler özüni alyp barýardy dip bir çağa hökmünde bir ýaş oglan gyýlar hökmünde bir özümiziň ýöneköý soraglarymyz bolýarda. Şonu näçe üstüne sorag berseňem şonu ya kyn görmen ähli soragymyza jogap berýärdi. Onuň şonuň aýdan sözlerini biz özümize gerekli ýerine kabul edýärdik.
Ondan geljekde sizem şunu ýazarak boluň. Şeýdi waýdyň özüňiz köpçülikde şeýle alyp barmalar diýip bize äkli uğurda bize hem halipa hem mugallim bolýar şol. Şeýdi biz halipamyzdan köp zatlary öwrendik.
Halipa bilen teleýaýlymlara aýdym aýtmana, taýt çalmana bile gidýärdi onuň. Bir näçe baş sadanlar bilen ýylyna çykyş edilýärdi onuň maňa gedek gelýär. Ýagmyrada köplenç diýen ýaly meňemde tadanarlyk edýärdi onuň. Çalyp konsert guturanyň soňuny. Halipa aýdymlam näýil boldy? Gowgolum diýip sorýardym bolyn. Edil gaty gowum diýmedi, erwedem diýmedi. Ay boljak nitip bolsa geljekde hadam gowudy aýdarsyň diýýärdi onuň. Şonuň aýdan sözünden özüň düşünýärdiň. Bir aýdymda bir bolmadyk ýeri badyr o. Sesimde ýa sadymda diýip jogabyndan eýem özüň şo bir düşünmeli de. Onuň aýdymlan gowy ýerine düşenmäktem özüň soramakan tügeleme gyýdym. Gaty gowy çykyş etdiň şuna. Aýdymlan hem gowuly, sadan hem gowuly. Innekide de şeýip çykyş etken ýerdi. Halipanyň şo berekelasyna ýetmek üçin gowy jan çekmeli, işlemeli, öwrenmeli. Aýdan aýdymyňa özüň gowunyň ýeten wagty onu halkyň hem gowuny ýetýärdi. Onuň şonu öz ýagynda sadanlarlyk edýän Halipalar hem gowuny ýetýärdi. Öwrenen sağlamlygy şähertlere geçirmekde uly mümkinçilik gördüreden hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyz biziň Halipa şäherlik ýolumyzy täzeden gaýtaryp berdi. Geçen Halipalaryň ömür döredijligini öz ýaşlarymyza, halk köpçüligine ýetirmekligi uly mümkinçilik açan Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri, ilmi-dama ruwaçlyklary betlensin. Halipa şäherlik ýoluny dikeltip beren Gahrman arkadamyny köp gördüm, sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri, ilmi-dama ruwaçlyklary